Altmyşynjy jelese Ders-i Fykh Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Dersimiz tagryban barygly ahyrky gysmat mekruhat namazda, namazda näme näme zat mekruh. 43-nji murada bardyk, namazhandan derhal ki dogry ser şaba mendil besse sumýana da berehne guzaşdy. Yani bir adam selle oransa, Haman sen ýanynda bir däne selleliň bar. Selläni orap kop. Selle näme oralýar? Börük bilen oralýar-da. Seni börüň ýok. Börüň ýok bolanda sen selläň orta näme edýäň şeýle açyk goýýarsyň. Şol kerahiýeti bar. Şol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şondan nehy edipdir. Ki bir adam selle geýip-de börügi bolmasyn. Pesende selle geýseň hetmin börükilje geýmeli. Eger eýhäniň böründe bolmasa ýene şu orta arasyny Açyk goýmalylar ki, halafa sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan soň 44-nji näme? Namazhana derhal ki muýhunda bafdy. Bu biziň aramyzda bu wagt ýograk zat. Gadym zamanda bir ulakan ulakan saçly adamlar bolýarmyşdyk. Şony örüp öz kellesini daşyna aýlaýan. Şo da dogry däl diýip aýdypdyr. 45-njisi näme? Egin-başyň diýä, sejdä gidende, zada gidende gum bolmasyn diýip şi, egin-başyň haýyr-heläk bolup durmaklyk. Sejdä gitýäň, oňam şonda şi egin-başyňy üýşürip, beýdip, şeýdip, haýyr-heläk bolup durmaklyk. Eýni bir Hudaý Tagalaň sen öňünde dursuň bişek. Eýni bir paýhassyz ýalak. Bilýäňmi? Bir indegsiz ýalak. Sen şo şärdanyň ýanyna baranda, bagşdanyň ýanyna baranda näme durýarsyň? Edeplije durýarsyň. Aý, öl bolsa bolsun, gum bolsa bolsun, şoňa bir ehtiramy bolmasyn diýip, indemeýän ýalak bolmasyn diýip gawdurýarsyň. Indi Allah tebarek we taala sen öňünde dursuň, şo suratynda gawy edip durmaly. Awaldan hop, eger başyňy hap etmejek bolsaň, samanlyk ýer, bir çaýyrlyk ýer, bir düz zat okaýanda bolýar da bir zatla. Bir arassa ýer gözlenmeli. Amma her bir ýerdeki arassa tapdyň, gördüm, indi sen namaz başladyn dämi? Dige ondan soň egin-başyňy oýnamaly däl, gum bolar, bir zat bolar, bolsa bolsun, Allahyň ryzaýaty gerekli, şo zatlary berdaş etmeklik gerek. Hop, 45-nji şu boldy, 46-njysy näme? Furuakdan, Furuabykdan jame diýipdir. Bir adam da bolýar, muny kän akly üýtgän adam bolmasa etjek adam diýär. Egin-başyny kellesiniň üstünde goýýan şeýle. Ýa hama näme etdi? Iki gerşine Şeýle häk edip, ýylma ýeňil zadyny geýmäni, heni bar ahym bir lata oglanlaňky bolar, bir ýoluň ugruna gezip jawan oglanlar bilýäň. Şon ýalyk edip, gerşine oklap bar namaz okymaklyk, şu-da bir mekruh zat, günäh zat. Şon bir halaty tekepbury bardyr sen, Hudaý Tagalaň öňünde muaddep bolup durmaly. Allah Tagala hiç zada muhtaç däl. Sen şu wagt maňa sen, şu wagt biz namazynda egin-baş geýip awratymyzy örtýäs-de, şeýle dälmi? Meger Hudaý Tagala seň awratyňy görmändigmi näme? Allah Tagala ki hemme zat aşgär ki, Gürrüňşiň üstünde ki sen bendegiňi maňa sabyt etmeli. Sen bendegiň maňa hem sen şu zada bar hem dogry getirmeli. Gürrüňşiň üstünde Hudaý Taala ýogsa muň içinden daşyndan hemme zadyň nämesi bar? Habary bar. Bular hem bedeniň daşy, bedeniň içinden habary bar ahym. Näme bolupdyr, näme bolmandyr ondan. O şu zada asly näme şu bendegiň sabyt etmeklik şu zada. 47-nji Furuawihden ezar ýa şalwar içme paýyntyr esasynda guzak diýipdir. Ýani julwaryňy ýa balaňy şol öz topuňdan etek etmeklik. Ýani erkek adam şu zenanaň bolsa zenana atly suratynda namazda da topugy basyrgyly durmaly. Ýogsam näme şoň awraty da görnüp dur. Eýşe suratynda şoň tersine Erkek adamlaň namazy gaýry namaza topugy näme? Basyrgyly durmaly däl. Keşe mekruh zat, mekruh tährimi diýenler bar. Nagadar adamlar, ulamalar şoň hakynda gaty-gaty fetwalar beripdirler. Nahaýatdan ýene şoň sünnetligine hiç bir şek ýok. Ine kem öde ştada Ogul şuny bäri açyp getir. Äkidi görýärsiň dämi? Ýakynlaşdyr bir mundan. Habarda dürbin ýykýarsyň. Ine öde julbar şuporym sallagly bolmaly. Görýärmi? Şuporym sallagly bolmaly. Balaň şuporym topugy basyp durmaly. Belki şuporym topuk diýerler görnüp durmaly. Indi şuň hakynda üç surat bar. Bir surat näme? Bir suratçy ki, baldyryň orta arasynda bolmaly. Asl şi, gawsy şi. Sen bar ýörüýeňde zadanda balagyň, ýani baldyryň bar orta arasyndan bolmaly. Pygamber Hudaý sen şunu beter gawy görüpdir. Umuman şeý diýýärmiş. Fein ebeýte diýe, eger muny edip başarmasaň, onda biraz baldyrdan eteräk sallaýarsyň diýipdir. Fein ebeýte eger muny edip bilmeseň, Onda nahaýatyn topuň üstüjaganda goýarsyň. Topugy basyryp-da, erkek adam namazda hasdan has. We daşarda-da suratynda basyryk gezmeklik halaf sünnet. Tebbi taýdan-da şunda kän peýda bar. Doktor taýdan, tebabat taýdan şunda kän peýda bar. Onuň şu hakynda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadisleri bar. Iner kim ştada gelýär, ma asfala minel ka'beyn minel izari fe finnar. Ýani ol bir julbar ki, ol bir balag ki, ma asfala minel ka'beyn, topukdan etek bolsa, Pygamber Hudaý şo otda şo diýipdir. Ýani şony cehenneme oda ýanjak diýipdir. Pygamber Hudaý sen bir zady nehy etse şu suratda cehennemiň ody diýse, şoň ýani hokmuň näme? Güýçlüligine delil bolýar. Sonra Pygamber diýipdir, men jerre tawbahu haýala. Her kim ki öz zulwaryny tekepbür ýüzünden süýrese, lem ýenzurillahu ileýhi ýewmel kyýama. Ertir kyýamatyn Allah Taala şoňa nazar rahmeti bilen gözejekkä diýipdir. Onam ştada bir azyr gürrüň salýarlar, Pygamber Hudaý diýipdir diýe, ki her kim zulwaryny tekepbür bilen süýrese diýipdir diýe. Tekepbüriň özi haram zat. Indi tekepbür bilen şu bir balagyny etek sallasa, Allah teberek we taala erti nazar rahmet bilen şu adama diýip bakjak ýa diýipdir diýip. Osam ştada bazen diýerler da biziň tekepbürimiz ýok diýe. Tekepbüriň ýok bolsa sen näme bazarda şeýdip gezmeýäň? He, tewaň tekepbüriň ýokmy sen? Tekepbüriň bar bolamyň bu özüň habaryň bolman galan nädire? Tekepbüriň ýok bolsa näme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bolmaýar. Mowlana Muhammed Ömer Sahib Aziz Ahmet Şahan kitap ýazypdyr. Şu kitapda men hadis okydym. Şu hadisde müjde gelip ýakamda tagsyr edip kökezdim. Şo bular umuman şu zadan hany gowşak durýarlar. Şonda Peygamber Huda sen bir ýerde sahaba diýe men bir ýerden barýadym diýe. Zulwarym ýa ezarym ýa balagym şo diýe tallagyly diýe. Topuklady basyrgyly diýe. Onam gapdaldan bir diýe zulwaryň ýa balagyň ýa ezaryň galdyr diýip aýtdy diýe. Onam men gaňyryp gözlemäkäm men tekepbürden çeýmedim ak diýen gözledim diýe. Oysam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işdik diýip. Osam şonda Peygamber oňa diýipdir. O sahaba jogap beripdir. Eşi zamanyň jogaby. Bir tekepbürden şim edemde sahaba da maňa şu gürrüň barmyşdyk. Tekepbürden şim etseň şu form bolýar. Tekepbürden şim etmeseň aýby ýok. Osam şonda diýip men sahaba diýip men tekepbürden şim edemak diýip bakanym şu. Oradan Peygamber sallam diýip. Peygamber Hudaý sallam aýtdy diýip, meger men saňa olgu dämi diýdi. Gözledim diýip, baldyryň ortasynda işdik diýip şonda. Meger men saňa olgu dämi diýipdir. Onam şu taýdan Pygamber Hudaý sen maňa saňa olgu şyny çyndan gaýym durmaklyk gerek. Toramda başga hadisler bar, mutlak geligili. Mutlak gelen hadisler bar. La yaqbalullahu salata rajulin musbilin izarhu. Haýsy bir adamy ki öz topugyndan zurbalyny, balagyny ýa ezaryny etek etse, Allahdan namaz kabul etmeýär diýipdir. Şuňa meňzeş şewere gaty-gaty kepler geligli. Otam şu taýdan şu sünneti ýerine bitirmeklik gerek. O-da iki däne sünnet bar. Her kim şu iki däne sünneti edibilse, ulakan bir bendegiye bir magama bardy. Halky sen ýüreginden çykardygyň şu. Halyk diýip ýapyşan adam şu. Bire sakgalyň bir tutum et. Sakgalyň pygambere meňzeş boljak diýip bir tutum et. Bir-de sen şu balaňy Zurbalyň bar topun kökezde gel. Şu iki zady sen pygamberiňe meňzeş boljak diýip etseň, sen halky kenara goýan adam. Haýsy bir adam sakgal murttum edip bilmeýär? Gürrüň şu dawa halkyň gürrüňi, aýalyň gürrüňi, dostuň gürrüňi, iliň gürrüňi. Başga zat däl. Sen öňünde geçip dawa hem taýaklajak bolup duran ýok men seni. We şu julbarda şol göýän galdyrylmaýar. Näme üçin halkdan üçin musulman dogan? Onsoň şu taýdan şuny gaýym durmaklyk gerek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň sünneti oglanjyklarymyza hatda şuny öwretmeli. Ki gadym zamanda ýaşuly zenanlara şuny bir ýagşy söz edip çykarypdyrlar. Gadymda men adamlardan eşitdim. Gadym zamanda bize şeý diýip aýdardylar diýe, tobuň kökezip gelseň pälwan bolýan diýip aýdardylar diýe-de. Şu bir gawy zatlygyny oglanlar şony düşündiripdirler. Tobuň kökezip gelseň pälwan bolýan diýip aýtýar. Hatda şuny tebbi taýdan Men ýaňky kümmetdäki dost oglan bilen gürleşip oturamda, şiň peýdasy beter kän diýýär adamzada. Oň şu taýdan muny tejribe etmeklik gerek. Ki sen öýde zatda şu suratynda topuň kökedi geçse ýuwaşlaşyňa öwrenişip Allahdan towfyk diläp de şu sünneti de ýerine ýetirer ýaly. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.